Assalamu alaikum hormatly adamlarım. Garaşda bagky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmelaşýas. Garaşda hemişelik bir tarap diýarymyzda guruluşyk energetika we jemaat hojalygy işgärleriniň güni dawaraly ýagdaýda bellenip geçirildi. Ýokary ruhyna täwesenen dawaralary watanymyzyň gülle ösmegini esasy urunlaryň birine ýeleýän burgumlaryň işgärlerini goýulýan belen sarpanyň aýdyň ýüze çykmasyna öwrüli. Türkmenistanyň guruluşyk energetika we jemaat hojalygy işgärleriniň gurulmasy geçirilen dawraly maslahatlary işin häsiýeti beseni. Şany tenaniň hurmatyna geçirilen dawralary Türkmenistanyň guruluşyk energetika we jemaat hojalygy işgärleriniň gurulmasy hurmatly prezidentimiziň gutlugy okuli. Hurmatly prezidentimiz berqarar döwletimiziň bagtýarlygyny ýurdumda belenýän guruluşyk energetika we jemaat hojalygy işgärleriniň hünär bayramçylygy bilen tüýsürekden otady. Dawraly maslahatlarda çykyş edenler bu urumlaryň ösülmegine hurmatly prezidentimiziň uly tagallatynyň bardygyny belediler. Hemme puduklaryň ýokary derejede işlemegine dördülýän şertler üçin gahrman ykdamda hoşalyklaryny beýan etdiler. Ýurdumyzyň häzirki düşünne ulugymlygyň sadaşykly işi möhüm bolýar. Ýokary ruhyna belenýän hünär bayramçylygynyň dawralyna gatnaşyjylary işlerini döwrüň taýdanlykda alyp barjakdyklaryny inanyrdylar. Pudugyň tapawutynyň işgärlerini hurmatly prezidentiň adyndan sowgatlar oşurly. Türkmenistan açyk gapylar siýasatyna amalaşdyrmak bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ýerli ösürýär. Möhüm ähmiýetli bu pudugy ösürmek arkaly ýurdumyzyň senatyny kämilleşdirmek, döwletimiziň ykdysady kuwwatyny puturlamak bilen bagly wüzipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek üçin oňoýly şertler döredilýär. Türkmen guruluşykçylary, energetikler hemme jemaat hojalygy işgärleri öňlerinde durýan wüzipeleri üstünlikli amala aşyrjaklyklaryny inanyrdylar. Bayramçylyk münasibetli aýdym sada dawralara uly orun berildi. Döwletimiz tarapyndan geçirilýän özgörtmeliň şäherine ýurdumyzyň degişli pudugynyň maddi enjamy binýadyny puturlandyrmak, puduga täze tehnologiýalary işiň ornaşdyrmak, hünärmenler taýýarlamak boýunça alınıp barýan işleň hataryny bu puduga maýy goýum serişleriniň uly meçhurlarynyň gönükdirlerini aýratyny belenmäge münasibetleri. Berent kende ýanyna aýdymlarda hurmatly prezidentimiziň ýyl ýurt bähwetli, halkara ähmiýetli işleri giňden wasp edildi. Hurmatly prezidentimiziň başlanjy bilen urumçy geçirilýän taýdanlary pudugyny ösüş depkinleri görkezýär. Türkmenistany ýaşyl energetikanyň ösüşine de aýratyn ünsürlýär. Hurmatly prezidentimiziň energetika strategiýasy pudugy hemme taraplaryň, hemme ýygydarly diversifikasiýa ýolunu ösürmäge, hemme dünýäniň energiýa ulgamyna sadaşly oşuşmagyny gönükdirlenir. Döwletimiziň ähli ulurdaky ösüşleri ýurdumyň gözellikleri baý tebigatymyzy aýdymdan ýerine ýetirilen tanysang içinden erşarga şolup geçdi. Bu ýa-da pudugyň ösmegi üçin hurmatly prezidentimiziň uly tagallatyny hoşalygyň öz boşly owadyna öwrüli. Maslahatlaryň ahyryny guruluşyk energetika we jemaat hojalygy pudugynyň işgärleri hurmatly prezidentimiziň adyna bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler. Guruluşyk energetika we jemaat hojalygy işgärleriniň gününe başlanyp ahali vilayet häkimleriniň guramagyny, rowaşlygyň watanyny benet maksat murat munna diýen atylan geçirilen aýdym sağlamak sahaty dawarada şahatlyk şowkyna etdi. Hormatly adamlaryň bayramçylyk münasibetli gutlugy dawarat nazarlarda uly ruh birliklik döretdi. Gutlugy sözleri bilen çykyş edenler ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň tagallaty bilen milli ykdysadyýetimiziň esasy puduklarynyň biri bolan guruluşyk energetika we jemaat pudugynyň pazarlap ötüşi dogrusyny özleriniň ýürek buýsançlaryny beýan etdiler. Bayramçylyk münasibetli pudugyň öňünde waji işgärlerini hormatly adamlaryň adyndan sowgatlar dawaraly ýagdaýda oşurly. Dawaranyň dowamyna belen joşgul bilen usatlarça ýerine ýetirilen aýdymdyr saatlarda hormatly prezidentimiziň başdanlygyna gün saýyn özgerýän watanymyzyň, merhara döwletimiziň bagtýarlyk döwrüniň, eşretli ýaşaýyşymyzyň pek zähmetiň wasby belentden ýetirildi. Balkan vilayet häkimligine öňde waji energetikler, guruluşykçylar, jemaat hojalygy işgärleri, bu gurdaky vilayet kärhanalaryň hünärmenlerdir, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen bayramçylyk dawarasy ýokary hunetlikde guruldy. Hormatly adamlaryň ýurdumynyň guruluşyk energetika we jemaat hojalygy işgärlerine hünär bayram münasibetli ýywyran gutlagynyň okulmagy buýsançly kalplaryna şatlyk duýgular döretdi. Dawarada edilen çykyşlarda milli liderimizin howannarlygyna durmuşa geçirilen ýyl ýurt bähwetli, dünýä ähmiýetli beýik işler özüniň aýdym beýany tapdy. Şeýlede guruluşykçylar, energetikler we jemaat hojalygy işgärleri barada halkymyz hakyna edýän ýerginsiz aladalary üçin hormatly prezidentimize alkyş sözleri aýdyldy. Dawaranyň dowamyna görelli zähmet çekýän guruluşykçylar, energetikler we jemaat hojalygy işgärlerini hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlar dawaraly ýagdaýda goşurly. Dawaranyň dowamy Balkan vilayetiniň Sungot uswatlarynyň vilayetin ýürüýte Sungot mekdebiniň talip ýaşlarynyň joşguny çykyşlaryna ulaşdy.
Döwrebap aýdymsalar bayramçylyk döwrasynyň şatlyk şowkuny hassa arşa götürdi. Guruluşyk energetika we jemaat hojalygy işgärleriniň günniň bayramçylygy Daşary vilayatynda da ýetirmeýän joşgyna wesenni. Daşary vilayat häkimligine şany sene münasibetli dawraly maslahat geçirdi. Çykyşlarda hormatly prezidentimiň gutlagyna bellenşi ýaly bu ulgamlaryň işgärleriniň ýurdumynyň durmuş ykdysady ösüşlerine münasip oşan goşýanlyklaryny taly. Beqara döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ulgamlar milli liderimiziň himayet gollawy bilen ösüşleriň täze belentliklerine çykdy. Bular barada giňişlen durup geçmek bilen dawarada çykyp geplen adamlar döredip berýän giň mümkinçilikler üçin Mehriban akademida tüýs direktör hoşalyk sözlerini aýtdylar. Şu ýerde guruluşyk energetika jemaat hojalygy ulgamlarynyň kärhanalaryna aýratyn tapatlanyp zähmet çeken işgärleriň uly toporuna hormatly akademiyanyň adyndan bayramçylyk sowgatlary dawaraly ýagdaýda goşurly. Olar netijeli işlemäge döredilýän şertler üçin Mehriban akademida alkyşlaryny beýan etdiler. Şany sene münasibetli aýdymsalar belentden ýaňlany. Çykyşlarda berqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň hormatly prezidentimiň amala aşyrýan beýik işleriniň ýurdumyzda gazanylýan ösüşleriň wasp ýetirli. Lewap vilayatynda bayramçylyk dawaralary ýokary hukumatligi we aýdymsadyň hoş awazyna beslenip geçirli. Lewap vilayat häkimligine geçirilen dawaraly maslahatda hormatly arkadamyň bayramçylyk münasibetli gutlagy golly. Hünär bayram münasibetli geçirilen dawarada garaşsyz hemişeli beýtarap watanymyzyň güllä besmegine möhüm orny eýleýän ulgamda gazanylýan üstünlikler barada giň işleýän gurrun edildi. Çykyş edenler ähli taraplaryň kömek gollawlar üçin gahlaman akademida alkyş sözlerini aýtdylar. Önümçiliklerde tapatlanyp zähmet çeken guruluşyk energetika we jemaat hojalygy işgärlerine hormatly akademiyanyň adyndan sowgatlar dawaraly ýagdaýda goşurly. Dawraly maslahatyň dowamyna ýaýwanlandyrylan medeniýet we sunugy düsatlarynyň ýakymly aýdymsaly çykyşlary bolsa dawranyň şatlyk şowkuny artdyrdy. Vilayatyň aýdymçylarynyň ýerine ýetirmegine Gahraman akademiyanyň ýol başlygyna günbirin ajaýyp üstünlikleri wesenýän diýarymyzy, bagtyar zamanamyzy, mukaddes garaşsyzlygymyzy, Türkmenistan parahatçylygyny we naşmaň watanyny wasp edýän şyrnawal aýdymlar bir-birine ulaşdy. Her ýylyň sentyabr aýynyň 2-nji şenbesinde ýurdumyzda giňden bellenilýän guruluşyk energetika we jemaat hojalygy işgärleriniň güni münasibetli Mary vilayat häkimligine dawraly maslahat geçirildi. Maslahaty vilayat häkimliginiň jogapkär işgärleri Mary döwlet elektrik merkeziniň Mary energiýa we Mary guruluşyk önemçilik birleşikleriniň jemaat hojalygynyň wekilleri, döwlet energetika institutynyň muallimleri başga da bu pudoklary degişli edara kärhanalaryň işgärleri gatnaşdylar. Hormatly arkadamyzyň ýurdumynyň guruluşyk energetika jemaat hojalygynyň işgärlerini iýeren bayramçylyk gutlagynyň okylmagy maslahat atnaşanlaryň toý şatlygyny goşulanyrdy. Mehriban akademiyanyň parasatly ýol başlygyna ýurdumynyň guruluşyk energetika jemaat hojalygy pudoklary çalt tepkinler bilen ösýär we özgörýär. Guruluşyk energetika we jemaat hojalygy pudoklaryny ösdürmekde alyp barýan dünýä nusgulyk işler üçin Mehriban akademiyada alkyş we hoşallyk sözleri aýdyldy. Soňra guruluşyk energetika we jemaat hojalygy pudoklaryna tapatlanyp zähmet çeken işçilere bayramçylyk münasibetli hormatly akademiyanyň adyndan sowgatlar goşurly. Maslahatyň dowamy vilayatyň medeniýet we sunugy işgärleriniň bayramçylygy başlan aýdymsaly çykyşlaryna wetenni. O suatlyklan ýerine ýetirilen aýdymsalarda arkada prezidentimiň amala aşyrýan ýyl ýurt umumy adamlar berkbetli işleri gülleýän güleçýän edi diýarymyz bagtyarlyk döwrümiz we guruluşyk energetika we jemaat hojalygy pudoklarynyň işgärleriniň hünär bayramy hemde olaryň çekýän pek zähmetleri joşgyny wasp edildi. Şugun ahir uraýatynyň Göktepe tarabynyň annak Sähet Muratfadynaky ýürütürüşlerini 42-nji orta mektepde maslahat geçirildi. Oly ýaşlara bilim, alim, terbiýe bermekde. Olaň watansöýçilik ruhuny, halkymyzyň şöhratly gahramançylyk taryhyny, milli ýol ýürülerini, mirasyny, söýgü duýgusyny artyrma ugrunda alınıp barlayan işleri bu wagtda hormatly prezidentimiň öňde goýan wezipeleriniň ýerine ýetirilişine başlandy. Maslahatyň öňü siretinde oňa gatnaşyjylar Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy, Halk maslahatynyň başlygynyň ornbasary, alan bilim we terbiýetçilik edaralarynyň ýol başçylary, köpçüliklerin habar beriş terişdeleriniň wekilleri hemde Göktepe etrabynyň babary wobosynyň ýaşaýjylary, ýaşlary, Ahal vilayatynyň Göktepe etrabynyň annak Sähet Muratfadynaky ýürütülüşdirilen 42-nji orta mektebine döredilen muzeýe aýlanyp gördüler. Olar bu ýerde jemlenen gymmatlyklar bilen ýakyna tanışdylar. Soňra maslahat öz işine başlady. Oň başyna bilimler we talip ýaşlary güni münasibetli ýakyna açylan bu täze mektebe Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň karary bilen annak Sähet Muratowyň adyny daklanyň üçin
Hormatly prezidentimize tüý sürekden alkyş sözler aýdylyp hoşallyk bildirildi. Noktalyşy ýaly häzirki döwürde milli liderimiziň baş tonlugyny Türkmenistanyň şöhratly taryhymyzy, halkymyzyň özü bolşly däp desurlaryny hemde ören baýruhy miratyna düýpli öwrenmek hemde olary gaýtadan dikeltmek goýunça giňerimli işler durmuşa geçirilýär. Dürli döwürlerde watanymyzyň syýasy, durmuş ykdysady, medeni ötüşine uly goşun toşun, meşhur iýleşlerimize belent sarpa goýulýar. Olaň atlaryny ebedileşdirmek barada alad edilýär. Mugallim, okuw terbiýetçiligi işiniň işçän guramaçysy, ähli bilimini we tejribesini watanymyzyň güllep ösmeginiň bähwidine ýaş nesle döwrewap bilim hemde terbiýe bermäge bagşlan. 1941-1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşy ýyllaryna, söwüş meýdanlaryna gaýdawsyzlyk görkezden watançy esger Annak Sähet Muradowyň zähmet we durmuş ýoly bugünkü türkmen ýaşlary üçin uly görelle mektep bolup hyzmat edýär. Täze 2021-2022-nji okuw ýyly Bilimler we Talip ýaşlar güni şeýlede şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk bayramçylygy münasibetli. Göktepe etrafymyzyň Bagra owasynda hem Annak Sähet Muradow adynaky ýürüteleşdirilen 42-nji orta mektebiniň açylmagy bu ýerde ýaşaýan iýleşlerimiziň bagtyar okuwçylaryň ähli bilim işgärleriniň toý şatlygyny goşalandyryp ruhuny hassa belende götürdi. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň parasatly baş tonlugyny, şöhratly taryhymyzy, öz bolşy däp desurlarymyzy, baý ruhy mirasymyzy düýpli öwrenmekde we olary gaýtadan dikeltmekde giňerimli işler amala asyrylýar. Meşhur iýleşlerimiziň zähmet ýollaryny, durmuş tejribesini öwrenmekde ýaşlaryň görelli almaklaryna şeýle oňyn işler alyp barýan gahryman arkadagymyzda tüý sürekden büýütenjimizi beýan edýäris. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak alyp barýan il ýurt bähwitli beýik işleri hemişe rowaşlyklary beslensin. Mälim bolşýaly bilim almak, hüneri öwrenmek halkymyzyň uzak taryhynyň dowamyny berge ýerip gelen durmuş gadasyry. Sebäbi alan bilim bagtyarlaryň hemde rowaşlygyň gözbaşydyr. Şoňa görä de arkada prezidentimiziň başlangyçlary we ýygyderli taýarlarlary bilen berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, bilimiň we alymyň jemgyýetimiziň dörejilik güýjüniň büniýady hökmüne ýygyderli kämilleşdirilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Çıkış edenler arkada prezidentimiziň ýadawsyz aladalar netijesinde bugün bilim ulgamynyň innovasiýa esasyna ýygyderli ösdürilýändigini, onuň düzüminiň, okutmaň usuliýetiniň hemde maksatnamasynyň halkary ölçeglerine laýyklykda döwrewaplaşdyrylýandygyny bellädiler. Edidiyarymyzyň owalaryna, şäherlerine, häzirki zaman mektepleriniň hemde mektebeçil çağlar idaralarynyň gurulýandygy, şolaryň iň döwrewap kompýuterler, beýleki zerur enjamlar we okuw gollanmalary bilen öpçün edilýändigi, okuw işlerini almaň öňde barjak gadanalarynyň interaktiw multimedia hemde sany tehnologiýalaryň ornaşdyrylýandygyny ygtarly. Bu ulgam üçin ýokary derejeli işgärliň taýýarlanylmagyna hemde mugallimliň hüner derejesiniň ýokarlandyrylmagyna aýratyn üns berilýär. Babara owasynaky Annak Sähet Muradow adynaky ýürütelişdirilen 42-nji orta mektebem Mehriman arkadagymyzyň başyna başlan we ýygyderli amara aşyrýan täze bilim siýasatynyň aýdyň nişanlary. Hormatly arkadagymyzyň beýik hahabaty bilen biziň kakymyz Annak Sähet Muradowyň owamyzda açylan bilim ulgamynyň häzirki zaman enjamlary bilen enjamlaşdyrylan ýürütelişdirilen 42-nji orta mektebine adynyň dakylmagy biziň bu ýysançly başymyzy belende götürdi. Hormatly prezidentimiz ata-babalarymyza, şöhratly pederlerimize tarpa goýýar. Ýurdumyzyň gülläp ösmegine münasip goşandyny goşan pederlerimizin adyny ebedileşdirýär. Munyň özü bolsa ösüp gelýän ýaş nesillerimiziň watana, halkymyza wepaly nesiller bolup ýetişmekleri üçin görelli mektep bolup durýar. Hormatly arkadagymyz şeýle ajaýyp işleri bitiren Mehriban kakama uly sarpa goýdy. Adyny ebedileşdirdi. Öz owasyny täze şu mektebe adyny takmak baradaky kararynyň okunmagy biziň dünýämize nur çaýdy. Kalbymyzda hemişe arkada prezidentimize bu ýysancymyzy, goňjymyzy artdyrdy. Hormatly arkadagymyzyň biziň pederlerimize goýan hormatyna ýaşylylar, eneler hemişe tüý sürekden çykýan alkyşlaryny aýdýar. Biziň maşgalamyzy begendiren, edi kabylamy hatiralan, ruhuny şad eden, hormatly arkadagymyza, Mehriban prezidentimize köp sag bolsun aýdýaryn. Hormatly arkadagymyzyň jany sag, ömrü uzak, döwletli işleri rowaj alsyn.
Maslahatyň dowamyna döwlet başçylarynyň 1-nji sentýabrda ýurdumyzda bellenilip geçilen Bilimler we Talip ýaşlar gününi talipler we okuwçylar bilen dowuşup, garaşda betarap watanymyzyň geçen taryhy ýoly, mehriban halkymyzyň ýaşaýyş durmuşy ötüşi, häzirki ýaşlarymyzyň döwletiň, jemgyýetiň, enatanyň kimde maşgalanyň öňündäki wezipe borçy hakyna geçen umumy sapagynyň ähmiýeti barada edilen çykyşlary hasam täsirli boldy. Bu arada çıkış edenler milli liderimiziň hakyky atalyk pendini berip aýdan sözleriniň ören mazmunly, çoňur oýlanşykly watansöýçilik duýgusynyň iň ýokary derejesine aýan eden sapak bolanyny ýatadylar hemde şol umumy sapakda arkada prezidentimiziň sözlerinden bir neçe misallar getirdiler. Döwlet başçylaryna ýaşlara öwüt berip, hemişe ilim bilime, pekim paýhasy, akyl danalyga teşne bolmagy pent edip, ilim bilimiň insany belende götürgenini belledi. Uly höwes bilen okumak, öwrenmek, döretmek, edip watanymyzyň şan şöhratyny hasam belende galdyrmak bolsa, bagtyar ýaşlarymyzyň borçy bolmalydyr. Şunun bilen baglanşykly çykyşlaryň dowamyny watana bolan söýgüýüniň nenesi edýär hemde onuň ýaşlarda watansöýçilik duýgusyny artdyrmakdaky eýleýän urunynyň belendigi barada aýdylan sözleň täsiri urboldy. Bu bolsa ýürekde urun alan iňi näzik we päkide duýgulardyr. Onuň gymmatyny hiç tat bilen ölçäp bolmady. Şulaň ýetatyna ýürekden çykan söziň ýüregi barşy ýaly, ihlas bilen başyna barlan işem bitmän galmaýa. Şoň orada mehriban arkadagymyz her bir işe ýürekden ýapaşyp, merdany halkymyzyň adyny hasam belende götürmek, başymyzyň täjine deňeýän edil watanyň şöhratyna şöhrat goşmak, siziň esasy borçuňyzdyr diýip ýaş nesliň öňüne wezipe goýga. Çykyşlaryň dowamyna bular barada durulup geçilip, arkada prezidentimiň ýaşlara beren öwüt ünnegleriniň halkymyzyň watançylyk hemde adamkärçilik däpleri bilen baglykda durmuş ýoluna gadam atýan nesillerimiz üçin olan geçmişi şuny geljegi birleşdirýän nusgaw mektep hökmüne hemişelik ýol ýörelge öwrülmeliligini atarly. Maslahatyň dowamyna mehriban arkadagymyzyň ýaşlara bilim, ilim, terbiýe bermekde, olan watansöýçilik ruhuny, halkymyzyň şöhratly taryhyna, milli ýol ýörelgelerini, mirasyna söýgü duýgusyny artdyrmak ugruna alınıp barilýän işlere, bu wagtda arkada prezidentimiziň öňde goýan wezipeleriniň ýerine ýetirilişine, degişli ugrlarda bellenilen maksatnamalardan gelip çykýan meseleleri çözmekde tagallalan gaýgyrylmalygyny atarly. Maslahatda edilen çykyşlarda aýdylan gurrunlar biri-birinden täsirli boldy. Özleri aramyzda bolmasalaram ajaýyp adamkärçilik sypatlary bilen şeýle hem edil watanymyzy gülletmeň hatiretine sallamly goşun toşun, mehriban halkymyz, geljeki nesillerimiz üçin bitiren ajaýyp işleri bilen kalbymyzda ebedi ýaşaýan pederlerimizi tirtegine galdyryp, olaň adyny ebedileşdirip peder ýoluny nurly şoğlaty bilen dowam edýän, mehriban arkadagymyza çyn ýürekden çykýan hoşallyklaryny beýan etdiler. Maslahatyň ahyry ýurdumyzda belli sunugy saatlarynyň joşgunly aýdym saatlary bilen dowam etdi. Belenten ýanglanan joşgunly aýdym saatlarda garaşdy baky ýetirip Türkmenistan watanymyzyň dünýä dolan wazpy, gahrman arkadagymyzyň ýurt we umumy adamzat ähmiýetleri waji işleriniň wazpy, ýurdumyzyň garaşdyrylygynyň şanly 30 ýyllygynyň dabaraty, Türkmenistan parahatçylygyň goýananşman watany ýeriniň joşgunly ösüşleri, watansöýçi ýaşlarymyzyň bagtyarlygynyň wazpy öz beýany tapdy. Milli ruha beslenen bu aýdym saatlar oň gatnaşyjylaryň kalbyna ýatdan çykmajak ýakymly duýgular oýardy. Hormatly prezident, ýurdumyzyň bilim ulgamyny döwrübap derejede ösürmek, ýaşlara berilýän bilimiň helini dünýä ulgamyna laýyk getirmek ugruna edýän taýfy taýlalarynyň hememi ýakynan ýardam bermegi netijesinde täze üstünlikleri gadanlýar. Şeýle bu ýsançly wakalyň biri Türkmenistanyň telekommunikasiýalar we informatika instituty bilen baglanşykly boldy. Ýurdumyzyň bu ýokary okuw mektebi dünýäniň iň awraýly ýokary okuw mektepleriniň sanyny düzgen Times Higher Education World University Ranking adly halkara guramas tarapyndan dünýäniň awraýly ýokary okuw mektepleriniň 2022-nji ýyl üçin işlen taýýarlanan sanyny habarçy agda hökmüne girdirdi. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň ýokary okuw mekteplerine, ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň 2024-nji ýyla çelli halkara derejeli ýokary okuw mekdepleriniň sanyny goşulmagyny ýola goýmak barada beren tapşyrygyny talabalaýyk ýerine ýetirmek ugruna Türkmenistanyň telekommunikasiýalar we informatika institutyna geçirilen işlere halkara guramas tarapyndan berilen bu ýokary baha ýurdumyzyň bilim ulgamynyň ösdürilmegi, ýurdumyzyň halkara awraýynyň hasam berkidilmegi ugruna gahrman arkadagymyzyň edýän aladalarynyň netijesinde gazanlan üstünlükdir.
Times Higher Education World University Ranking halkara guramasynyň resmi internet sahypasynda 2020-nji ýyl üçin dünýäniň iň awraýly ýokary okuw mekdepleriniň sanyny döretmekde. Dünýädäki 2100-den gowrak ýokary okuw mekdepleriň ilim we bilim mabata galyp barýan işleri barada maglumatlar teljermek esasynda şeýle netijeni çykaran barada bellenilýär. Bu ýokary okuw mektebine talip ýaşlara bilim bermeň usullaryny kämilleşdirmek, hilini ýokarlandyrmak, ýaşlara ilmi gözlegleri orukdurmak boýunça alınıp barylýan işlere dünýäniň awraýly halkara guramalar tarapyndan ýokary baha berilmegi, ýurdumyzyň bilim ulgamyna durmuşa geçirilýän işleň ikrar edilýändiginiň aýdyň suwutnamasydyr. Daşowut welaýatynyň telekeşleri hormat prezident bilen döredip berýän ajaýyp mümkinçilik şertlerinden netijeli peýdalanyp, alyp barýan işleriniň depkinlerine has hem güýçlenýärler. Welaýatyň Niýat wadyna hytraryň çägine ýerleşýän Kemil guruju hojalyk jemgyýetine alyp barýan işler munyň aýdyň mysallary. Berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ajaýyp mümkinçiliklerinden peýdalanýan Daşowut welaýatynyň telekeçileri Türkmenistan parahatçylygyň we ýananşmagyň watany ýeriniň häzirki günlerini alınıp barylýan işleň depkinini sähelçede gowşatmaýarlar. Türkmenistanyň tenagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Kämil guruju hojalyk jemgyýetiniň telekeçileriniň durmuşa geçirýän işleri munyň aýdyň mysallary. Welaýatyň Niýat wadyna hytrarynyň çägine ýerleşýän bu kärhanada uly islew bildirilýän polipropilen haltalarynyň önümçüligi ýola goýulan. Hojalyk jemgyýetinde ornaşdyrylan häzirki zaman ösün kämil enjamlar kärhananyň zähmet işgärleriniň ýokary hilli önüm önermekligine mümkinçilik berýär. Bu önümler Türkmen standartlary baş döwlet gullugynyň talaplaryna hemde dünýä ölümlerine laýyk gelýän önümlerdir. Kärhana peýdalanýan çygymaly Balkyn welaýatynyň Gyýany şäherçesinde ýerleşýän polimer önümler zawodundan, şeýle hem Türkmenbaşyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan alýar. Täze kärhananyň her aýda 150 tonna çygymaly gaýtadan işlemegi mümkinçiligi bar. Bu ýerde önerilýän önümleň haridarlarynyň adallygyny bellemek möhüm. Kärhananyň önümleri daşarky bazarlarda eksport edilýär. Polipropilen önümlerini önerýän bu täze kärhananyň işçi hunermendleri Mehriban arkadagymyzyň döredip berýän giň mümkinçiliklerini netijeli peýdalanyp, şany garaşdyrmyzyň 30 ýyllyk toýuna manatyp zähmet sowgatlaryny taýýarlamagy maksat edilýär. Häzirki gadanylýan netijeler bu maksadyň hasyl boljakdygyny anamartyrýar. Şunyň ýaly giň mümkinçilikleri döredip berýän Mehriban arkadagymyza hususy kärhananyň işçileri tüý sürekden alkyş we hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormat prezident bilen parafatly başçylygyny, güneşli diýarymyzyň ak bazarlaryna azyk bolçylygynyň döredilmegini, möhüm orny eýleýän meýgule ağaçlary kemal etdirmek, olardan bol hasy almak üçin uly şertler, giň mümkinçilikler döredilýär. Şol sana diýarymyzda üzümçiligi ösdürmekde alınıp barýan işler aýratyn bellenmegi münasipdir. Üzümçi bagdaýhanymy tarapyndan ýylyň-ýylyna üzüm ağaçlaryny ekmekde, bitkinlik hasyly kemal etdirmekde netijeli işler alınıp barylyp, üzümçilik ýurdumyzyň girdejeli puduklarynyň birini urlýar. Ata-babalarymyzyň meýweli baglary hemde göýekbaksy ekinlerini ösdürip ýetişdirmekde nesillerimize galyran baý mirasyna, bu wagtda toplanan daýhançylyk durmuş tejribelerine, ekrançylyk diýip desurlaryna daýanyp, ene ýere hyzmat etmeň gidliň sirlerini ele alan lewaply bagwanlaram, mukaddes garaşlygymyzyň 30 ýyllyk şanly toýuna öýleriniň zähmet sowgatlary bilen marýalar. Şu günler Türkmen güneşiniň çoğundan kemale gelýän süýjülükde deň taýyp bolmadyk datly üzümlerden bol hasyl almakda tebitin ustat bagwanlarynyň çekýän ahlakly zähmeti öwgän nasip bolup, üstünlükleri ýokary zähmet görkezjilerine betlenýär. Esasanym welaýatyň halyç, taýat, şäherji we etraplaryny üzüm hasylyny ýetişdirmekde sağlaşykly işler ýola goýulan. Welaýatyň howa toprak şertleri, tebigy aýratynlyklary gözüňe tutulup, işini ökde üzümçi kärennesiliň tutanýarly zähmetiniň netijesinde beýleki oba hojalyk ekinleri bilen bir gatarda bu datly nygmatyň bol hasyl berýän ýerki, aralyk we giç ýetişýän ýokary tohum arkalary bolan görnüşleri ösdürilip ýetişdirilýär. Ara texnikanyň talaplaryna laýyklykda üzüm ağaçlaryna kadarly ýydan ýola goýulmagynyň netijesinde tebitde üzümüň bereketli we bitkinlik hasyly kemale getirildi. Häzirki günlerde üzümüň giçki ýetişýän görnüşleriniň hasylyny ýygnamak işler guramaçylykly dowam etýär. Şu ýygnalýan bereketli üzüm hasyly bolsa, ak bazarlarymyzyň hemde bereketli taşaklarymyzyň bolşulygyny üpçün etýär. Edi diýarymyzda ösdürilip ýetişdirilýän üzümler gözüň dokunuryp, özüniň tagamy, öz bolşly aýratynlygy, täsin süýjüligi bilen tapawutlanýar. Üzüm meýwetiniň şeýretine bir näçe peýdal düdümler saklanyp, vitaminler we beýleki adam bedeni üçin ýokumly maddalaryň durly görnüşleri bar.
Lewaply babadayxanlar yerden bol hasyl öndürüp, halal bayamaklyga giň mümkinçilikler döredip berýän mehriban arkadagymyza alkyş döwlerini aýtýarlar. Yol hereketiniň howpsuzlygy ömrümizden rahatlygy atly bir aýlygyň şäklaryny dürli şäherler giňden ýaýwanlarly. Bir aýlyk ýurdumyzyň ähli günjoklaryny yol hereketiniň howpsuzlygynyň üpçüne edilmegine gönükdirlendir. Bir aýlyň şäherlerini tutuşy ýurdum boýunça ýollarda özüň alyp barmagy düzgünleri yol hereketine gatnaşylan her biriniň howpsuzlygy üçin şahsy jogapkärçiligini düşünmegini wagt etmäge, hemem jemgyýetimizi urnaşdyrmaga gönükdirilen şäherler giňden ýaýwanlarly. Ýurdumyzyň içeri işler ministriniň taýýarlan mailnamaty boýunça ýokary okuw mekdeplerini, idara kärhanalerde, mekdeplerde geçirilýän şäherler işiň häsiýeti bilen tapawtanyýar. Yol hereketiniň howpsuzlygynyň umumy millet şähereti watanymyzda insan hakynaky aradan, oňa ygtybarly goraglygynyň döwretiýatynyň ileri sürýän uranyny beri bolup durýanynyň ýene bir aýdyň subutnamasydyr. Jemgyýetimizde ýoly özüň alyp barmagy ýokary medeniýetine wagt etmäge, her bir raýatyň ýol hereketiniň howpsuzlygyny, şahsy jogapkärçiligini düşünmegine gönükdirilen maksatnamalyň şäherler giňden ýaýwanlarly. Yol hereketiniň howpsuzlygy ömrümizden rahatlygy atly bir aýlyň şäklaryny paýtagtymyzda hemem golaýatlarda uluglyň gatnaşygyny kadalaşdyrmak, piýada ýolbaşynyň hemem sürüjüliň yol hereketiniň kadalary bardaky düşünjelerini ýoklanmak boýunça şäherler ýygylar geçirilýär. Bir aýlyk ýurdumyzyň ähli günjoklaryny ýol hereketiniň howpsuzlygynyň üpçüne edilmegine raýatlanmadan aýratynamy ýaşlaň burada giň düşünje almaklaryny gönükdirilendir. Hormat almalar norda ýurdumyň aýtany we paýtaht Naşybatda 11-nji sentýabrda saat 20-den 12-nji sentýabrda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty bolanyň berýän habar bilen tanışýaryň. Balkan vilayatyna az bulut howa bolup nordan teleskontu 94 metr kärlerini 16 metraçan ýetýän şemal öwser. Howa ýejetini 18-23 gradus gündizini 30-35 gradus. Kenar ýaky etraplaryna 26-31 gradus maýl bolar. Ahar vilayatyna açyk howa bolup nordan teleskontu 8-13 metr ýetýän şemal öwser. Howa ýejetini 15-20 gradus gündizini 28-33 gradus maýl bolar. Marul aýtyna açyk howa bolup Demirabad nordan teleskontu 7-12 metr ýetýän şemal öwser. Howa ýejetini 15-20 gradus gündizini 28-33 gradus maýl bolar. Lewap vilayatyna açyk howa bolup Demirabad nordan teleskontu 8-13 metr ýetýän şemal öwser. Howa ýejetini 16-21 gradus gündizini 29-34 gradus maýl bolar. Daşuly vilayatyna az bulut howa bolup Demirabad nordan teleskontu 6-11 metr ýetýän şemal öwser. Howa ýejetini 13-18 gradus gündizini 25-30 gradus maýl bolar. Paýtaht Naşybatda açyk howa bolup nordan teleskontu 9-11 metr ýetýän şemal öwser. Howa ýejetini 16-18 gradus gündizini 30-32 gradus maýl bolar. Ýurdumda şu sentýabr aýynyň 12-sine magnetik hadisasynyň durnukly ýadyda bolmany aşylýar. Edi watandaşlar, güýz pasyny günüň dowamynda howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklyga geýinmegi. Şeýlekeme häzirki wagtda howada tozan böreşikleriniň hadydan 6 götürüm artma bilen baglanyşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek, oňoýsuz täsirleriniň öňalmak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mehriban ilaçlar, bulary berip berjaýasyňyz ýylyň üstüne pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunundan watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär. Ähli ötüşmeginde ne bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda
döwlet, adam üçindir. Hoşsa bolun, edi dileşer.